Liverpool aýtynyň Türkmenabad şäherindäki pensionerler heniz plastik bank kartlaryna geçirilmedik pensiya haklaryny almak üçin bankomatlaryň öňünde häzirden nowata ýazylyp başladylar. Şu ay Türkmenabad şäherinde pensiya haklary heniz plastik kartlaryna geçirilmedik pensionerler bankomatlaryň öňünde düzülýän nowat sanawyna ýazylýarlar. Şu gün Türkmenbaşy Döwlet Täjirçilik Bankynyň öňünde düzülen nowat sanawyna ýazylan adamlaryň sany 2000-den geçipdir diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan Azatlyk radiosynyň Lewaply habarçysy 5-nji sentýabrda gürrüň berdi. Beýlep geçsek Türkmenistanda pensionerleriň pensiya haklary adatça aýyň 1-5 aralygynda plastik bank kartlary geçirilýär. Habarçy pensionerleriň öňünden nowata ýazylmagynyň sebäplerini bankomatlarda nagd pulun ýoklugy, olara pul serişdesi goýulan halatynda da onuň sanlyja adamyň pensiya ýa-da zähmet hakyny almagy ýetýänligi bilen düşündirýär. Indi 2 aýdan gowrak wagt bäri bankomatlarda nagd pulun kadaly tapdyrmazlygy bilen bagly mesele dowam edýär. Geçen aýlarda bankomatlarda nagd pul azdy. Ýöne nowata duran adamlaryň sany ýüzlerçedi. Ilat köpçüligi pensiya ýa-da zähmet haklaryny, kömek pullaryny almak üçin ençeme günläp, hepdelep bankomatlaryň öňüne gatnady. Şol sebäpli bu ay adamlar heniz plastik kartlaryna pensiya haklary geçmänke nowata durup başladylar diýip habarçy aýtdy. Habarçy käbir bank işärleriniň bankomatlarda nagd pulun tapdyrmazlygyndan peýdalanyp, raýatlardan goşadyrnak içinde bir kanun pul almagyň täze usullaryny oýlap tapandygyny hem ünsü çekýär. Bank işärleri indi plastik kartyňdaky pensiya hakyň 25%-ni öz hakyna almak hasabyna bank kartlardaky puly nagdlaşdyryp berip gadanç edýärler. Nagd pulu gysgaly zerurlygy bolan raýatlar bu hyzmatdan peýdalanyp başlapdyr diýip habarçy Lewaply pensionerleriň ençemesine salgylanyp gürrüň berdi. Azatlyk radiosyna bu maglumatlary Türkmenbaşy Döwlet Täjirçilik Bankynyň we Senat Paýdarlar Täjirçilik Bankynyň Lewapdaky şahamçalaryna tasdikletmek ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary bank işärleriniň ençemesiniň banklar açylmadan öň bu ýerdäki bankomatlardan öz tanış bilişleriniň plastik kartlarynaky zähmet, pensiya, talip haklaryny we kömek pullaryny nagdlaşdyryp berýändigi barada